Aýa erkegiň garşy-garşy durup heleý bilen gürrüň etmekligi, heleýden erkegiň ders almaklygy, ondan ylym öwrenmekligi aýa şu dogrymy musulman dogan? Ine o-da aýy penjasi, Sure Ahzab. Allah hokm edipdir. Wa iza sa'altumuhunna mata'a Eý pygamberiň, eý sahabalar, pygamberiň zenanalaryndan bir zat sorajak bolsaňyz, fas'aluhunna min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň diýipdir musulmanlar. Biz şu Allanyň hokmy, men ýüregim arassa, Ahun agaň ýüregi arassa, Kary şanyň ýüregi arassa, ara perde goýmany zenananyň bir ahundan, bir molladan, bir karydan Kuran öwrenmekligi dogruja haram musulman dogan. Kim aýdypdy? Ine, Kuran aýdypdy. Şu aýaň öz sebebi nuzuly näme sen muny sora sen. Hazreti Ömer radıyallahu anh geldi diýer, aýy hijap inmäkä, Pygamberiň ýanyna her adam girip çykyp dur, girip çykyp dur. Faruk Azam radıyallahu anh, ya Resulallah, yedhulu aleykel birre vel fajir. Ýa Resulallah, seň ýanyňa şu gawy teleke gidip gelip dur, şu ara bir perde goýmarlymy diýdi. Ara bir perde goýmarlymy? Şol ara perde goýmarlymy? Şoň mebnasyna görä aýy hijap indi diýe. Şonda pygamberimiz de ara perde çekdi diýe. Erkekler bu tarapda, zenanlar o tarapda diýe. Kuranyň hökmü şu musulman dogan. Ine lekim Seyyid Buhari'de gelýär. Baby Gazwe Taifde. Pygamber aleyhisselam Agzyna bir suwy mezmez edip, Ebu Musa Eşeri bilen Hezreti Belala diýdi, alyň şuny içiň, ýüzüňize şony sürtüň. Perdäň aňyrsynda Ummu Seleme razyýallahu anha pygamberimiziň zenanasy, ummahatul mu'minin, maňa saňa nikasy haram. Ol otyrdy diýe, eneňize-de bir mugdar beriň diýdi. Biz sahabalar Resulullah nägadar şu mesele hijaba gaýym durupdyrlar. Şu bir ulakan delil ki zenany erkegiň arasynda hetmin perde bolmaly musulman dogan. Ondan sonra bärik gelýär, Kitabul Edepde, Seýid Buharyda gelýär, Pygamber aleyhisselam öz zenany Safiýe bar, köjebäň içinde. Pygamber gelýär zenasy bilen. Hemin töri suralla mülk gaýtmarlar işte kezapdan sonra. Düýe büdönekläpdir, bir zat etdir, düýe ýykylýar, külen keçebe külen çaşyp gidýär düýäň üstünden. Ebu Talha radıyallahu anh ýörtüm diýär şundan Pygamber sallallahu Ya Resulallah, ya Resulallah, ene mataňdan gurban bol, näme boldy? Näme boldy? Pygamber sallallahu diýdi, aýaldan habar aldy diýdi. Şonda Ebu Talha radıyallahu anh birden çadyr alýar, ýüzüni örtýär şeýle. Şu pygamberiň heleýini görjek ýa şu. Baryp diýär şu çadyr okladym diýär üstüne. Şeýdip de diýär, maşynyň kejebesine mindirdim diýär. Pesgöde musulman dogan, äwwelin dereje hijap şi, zenanamyz öýde oturmaly, gyz oglan öýde oturmaly. Eger ehýanan arada bir zarurat bolup kepleşmeli bolsa, ylym öwrenmeli bolsa, şoňa meňzeş bir iş etmeli bolsa, hetmin gerekli ki ara näme bolsun? Perde bolsun. Türkmen näme diýýär? Ýüregiň arassa bolsun. Allanyň şu ýüregi ýaradan Allah näme diýýär? Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin diýýär. Şu ara perde goýup, hijab raýat edip, erkekler o tarapda, zenanlar bu tarapda bolmaklygy şu siziň de ýürekleriňizi arassarak, olaň da ýüreklerini arassarak diýýär. Ýürek arassalyk bihut şu ara. Gellejeň gelleje bolup öňünde aňak-çoňak oturyp tursa, Men şu sakgal bilen boýun alýan, ýüzüň ýüregiňe dört-bäş zat düşýär dost. Ýöne özüň papaýja oturayma-da, ýürege düşýän zat meňemde däl ki, öwde çekdirme goýupdyrlar, iýmeli sen diýerler maňa. O iýmeli diýse men dodamymy gysyp oturarmy ki? Emma şoňa höwes etmeli diýse men näme, meň elimdäki zat däl ki höwes etmelilik. Seň elindemi şu hi? Özümizi aldamaýly Allanyň hukmunyň öňünde. Ikilenji murdy hijap näme musulman dogan? Bir äwweli murdy hijap. Ikilenji suratynda eger hijap raýat etjek bolsak, ine zenana bir zarurat gerekli daşy çykmaly bolýar. Işi bolýar. Bir zarurat ene-atasyny görmäne gitjek. Bir zarurat bir tefriýe salymdan üçin daşy çykjak adamsy bilen. Şu tada Allanyň hukmy aýy panjano sure-i Ahzabda gelýär. Ýa eýýuhen nebi, eý pygamber, kul li ezwajike, öz zenanalaňa aýt, we benatike, öz gyzlaňa-da aýt, we nisail mu'minin, imanly adamlaryň zenanlaryna aýt. Nämäni aýtmaly ýa Allah? Ýudnine aleýhinne min jelabibihin, daşary çykanlarynda öz jelbaplaryndan bir mygdarlaryny ýüzlerine sallasynlar diýýär. Öz jelbaplaryndan bir mygdarlaryny ýüzlerine sallasynlar diýýär. Jelbap diýdigi näme musulman dogan? Jelbabyň terjime-i farsysy çadyr bolýar. Jelbap diýdigi näme? Şuny bir açyklap bereýin men. Dereje dowam hijab musulman dogan, Allah hökm edip du, zenanalar öz jelbaplary bilen ýüzlerini örtsünler diýip du. Ine lekem o-da Tefsiri Mariful Kuran, jeldi jeldi ýazde sefeyi sed heftadunu. Jelbap diýerleri be çadyry bozorgi gofte mişewat ke der an zen ez ser ta pa penhan gerdet diýýär. Bir puşeşi gerek şo gadym çärşew bar-a. Şo çärşewi nirden getiripdir biziň ulamalarymyz? Kurandan çykarypdyrlar musulmanlar. Ýudnine aleýhinne min jelabibihin, şu jelbaplar bilen ýüzlerini örtsünler, şu jelbap diýdigi çadyr, biziň gadym ulamalarymyz şony Kurandan çykarypdyrlar ki çäşew geýdiripdirler musulman dogan. Inälekem Safiýe dibisinde-de gelýär. Jem jelbab, jelabib jemi jelbab es. Ki be çadyry boland gofte mişebet. Derbary heýet an an çadyr, az Hazreti Ibn Mesud radıyallahu anhudan sorapdyrlar. Aýdypdyr, çadyr ýes ki ruýe çadyry kuçik puşide şebet diýipdir. Bir çadyr ki gişejik çargadyň üstünden geýilýär, bir puşajyk ki gişejik çargadyň üstünden geýilýär, şoňa näme diýip aýdylýar? Şoňa jelbap diýip aýdylýar musulman dogan. O zaman indi şu jelbaby üstünden örtmeli, daşary çykjak bolanda we şoň-da bir mukdar ýüzüni sallamaly. Jelbap diýerler näme boldy? Başdan ta topuga gelýänçe. Om türkmen soraýar-da, çargat bolsa bolmaýarmy? We ine Ibn Mesud aýtýar-da, we Çadyr ki ruýe çadyry kuçik puşide mişebet diýdi. Giçejik çargadyň üstünden bir çadyr, bir puşeşi geýmeli, kelläňden ta topuňa gelmeli musulman dogan. Otam şo taýda man ahim, şuny himmet etmeli. Şu höküm jaýyna gelmeli. Helere çäşew geýdirmeli meni. Çäşew geýdirmek agyn. Emma çäşewe meňzeş bir zat geýdirmek boljak ýaly. Ki elhamdülillah şu terrahi boldy. Türkmeniň öz ferhengine görä şu depeden gaýtýar. Ýüzüni her näme bilen örtsün indi. Bork etsin. Ýalyk bilen örtsün. Ýaşmak edip örtsün. Bir gözi görünmeli. Dodak burny iki gözi görmek dogry däl. Ýaňaklar zatlarda görmeli, ýekeje göz. Her kim halany. Emma jelbaby biz hetmin geýmeli. O näme diýip, o-da ştada bir soralýan gürrüň bar. Çargat bolsa bolmaýarmy? Giňräk köýnek bolsa bolmaýarmy? O bolar bolsa şum gadym ulamalar bolar ederdi-da. Indi hälki bolsa tefsirden okyp bereýin. Tefsir Mariful Kur'an jeldi no, sefeýe ponsedo heftende gelýär. Kur'anyň hukmy jelbap geý diýmekdir Allah Taala. Kur'anda jelbap geýmeli diýen gürrüň ýok. O näme diýip? Ol awal jelbap geýip berellemişdik araplaryň arasynda. O da pygamberiň hadysynda sen sakgal goý diýen gürrüň tapmarsyň. O näme diýip? Şon sakgal öz aralarynda barmyşdyk. Pygamber wa'furullah sakgallar göberiň diýipdir. Pygamberiň hadysynda selle geý diýen gürrüň ýok. O näme diýip? Selle awal barmyşdyk. Selle tijanul arap diýipdir. Biz bilen ýehudileň sellesiniň parhy diýipdir. Ýehudiler selle geýýär börüksiz, biz selle geýýäs börükli diýipdir pygamber. Indi jelbabyň hakynda Kuranda näme diýipdi? Yudnina aleyhinne min jelabibihin. Şu jelbaplar bilen ýüzlerini örtsünle. Näme diýdigi? Ýani ol jelbap geýip berelemişdikle, ýüzleri açyk. Ýani arap musulmanyň şo zamanda arap jahiliýetde bir puşa şibamışdyk kellesinden na tobuga, ýöne ýüzi açyk, bokurdagy açykmyşdyk. Gursagy görnermişdik şeýle. Ine lekem we tefsirden okyp bereýin. Tefsir Mariful Kur'an Cildi no sefeyi ponsede heft. Der zamanı cahiliyet zenha çadır be ser endakte du kenarı anra ber poşt mi endakten ki azan geriban ve gulu ve sine baz mimanden. Leza be musulmanan destur da jydy ançynan ne konen. Iki kenarını açyp da ýüzüňi açyk goýmaly däl. Belki şol çadyryňyz bilen, jelbabyňyz bilen näme ediň diýipdir? Ýüzüňizi örtüň diýipdir musulman. Düşündirip bilýän şu gürrüňi. Osam ştada wada gelip şuň üstüne gürrüň etmeklik. Giňräk köýnek bolsa bolmaýarmy? Bolmaýar musulman dogan. Eger wagan bolýan bolsa, geçen ulamalarymyz ederdiler. Om arada bir tarafdarany ferhengi türkmen bar. Aý, giňräk köýnek bolsa bolar. Öz ferhengimiz. Ýüzüň ýaşmak etseň bolar. Jeýip bir zat döretjek bolýarsyňyz. Baba, türkmeniň ferhengine geljek bolsaň, çäşew getirmek bolýarsyň. Türkmeniň ferhengine geljek bolsaň, başatara getirmek bolýarsyň. Han türkmeniň ferhengi? Muna inälekem 30 ýyl, 40 ýyl muna çykarypdyrlar bärde. Eger bagan türkmeniň ferhengine gelmek bolsa, şo çäşew başatar getirmeli. Getir getirýän bolsaň sen. Ola gelip, ona getirip bolmaýar. Ondan sonra bir gürrüň bar wede. Ýaňda aýdyp geçdim ki, näjire bolýar? Şu jelbaby biziň geçen ulamalarymyz Çäşew diýip başdan aýak bir zat oklapdyrlar. Biz bu günki gün muny çargat diýip, ýüzüňi örtseň bolýar, giňräk köýnek diýip şuny hulasa etjek bolýar. Şu näce şunça hakykatny towjih etmesini? Näce bolýar? Kullu ummat islamda Mekke, Medine, Suriýe, Ýemen her bir musulman, hatda ýa gürrüň başynda aýtdym men, täze musulmanlar da şu günki gün çadyr geýýärler, jelbap geýýärler. Biz näcire külli ummat bir ýeri olara wahhabi diýip ýaz. He? Biz indi bu tada hakykat Hanefi mezhep bolmaly, şerigata görä, kitaba görä biz bolmaly. Biz gelmeli musulmana gaýçy etip goýma musulman dogan. Şi hiç wagtda şerigata jur gelmeýär musulman dogan. Türkmeniň ferhengi çäşew. Türkmeniň ferhengi başatar, ýüzi örtügli bolmaklygy.